Gepleyer Azatlyk Radiosu. Türkmenistan'ın görücülük intelligensiyası we içki senzura. Şu temadan tegeli stol gepleşigimizi dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'daki studiodan men Ýogşan Nurwan alyp barýar. Türkmenistan Medeniýet azatlygy boýunça indeksde görkezde ýene iň soň korunlaryň ýerine düşdi. Şol wagtda Türkmenistanda kanunlaryň medeniýetde senzura ýol bermeýänligi aýdylýar. İkinci tarapdan jurnalistlerin, raýatlaryň öz-özüni senzur etmeginiň saklanyp galýanlygy hem aýdylýar. Eýsem munyň sebäpleri näme? Bu arada söhbeti Aşgabatly publisist Amanrat Bugaýew, Şwesiýada ýaşaýan türkmen ýazgysy Şahir Akmuhammed Gelsapary, Pragada ýaşaýan türkmen prozasçysy Hudaýberdi Halyň çağırdyk söhbetdeşlige hoş geldiňiz. Sag bolun. Sag bolun. Odaly Türkmenistanyna senzuranyň ýagdaýyna siz nähili baha berýäňiz? Ne soňky döwürde Türkmenistanyna senzura ýol berilmeýänligi aýdylýar kanun boýunça. Ikinji tarapdan prezident ýurtda okulýan, tomoş edilýän eserleriň, spektaklaryň, kinolaryň döredilmegi barada çağırşlar edýär, şo telewiziýany tanqidlýär. Şoňdan bir wagtda şo senzuranyň saklanyp galýanlygy esasen içki senzuranyň saklanyp galýanlygy aýdylýar. Amman belki ýurduň içinden siz aýdarsyňyz, bu ýerde sebäp näme? Esas sebäp. Evet, Tegerekskol getmişlerinin birine ben dostumuz hem ağamız Nurverdi Nur Mehmet Türkmen yazgıları hiç vasam halkın ağrısını ağlayan eser döretmekteydi. Bir esire giden yaklaşık. Ağıl yönü doğru söz, onu boylanmak gerek. Bizde eser dövrün habiren bir yazgı hükmünde halkın ağrısını ağlamak, halkın inancına öğütlerin hoşmak yetmezsiliğe diye bunda büyük sebebi içki senzura diyesini, içki kapma karşılığımız diyesini. Bizden ayrılık giden okşulur, yolğun keser. Hem mevadın devlet siyasetinin üstüne oklayatına, hem mevadın devletine hakaretin özünü aksızı olup kalya solçunun berdi. Öngden geleyen düzgün bir yazdı bolunlu bir lösümü aydıp bilmeli bir halkına hizmet etme lazım ol hayt bizdeşi. Eser devrim şeyledi, hevrem şeyli ol. 100.000 kanun kabul edilayın, ol kanunu aman etmeli. Yine de adamlar, şol adamlar yevsörlüğe, kuntukluğe, başkoşan vasıf başa varanı. Senzura da var doğru, berk senzura var yani. Senzura da ödünden aydanıp geçip, yaşan dövüşüp geçip, yer yazdık bolyan, öz halkına hizmet edecek bolyan adam. Bizde yok, koymen başlasılı. Eser Dargan Vasmeli Yazılar Birleşiğini işleyerdim. Sonra 133 yazı vardı. Eser yazılar hayırlığın ağlası bulup duruyor. Sonra 133'ten 5 adam 6 adam olayına kalan ne öğünün mertebesini, ne edebiyatın mertebesini sakladı. Şular hemmeli devlet siyasetinin hizmetkarı kulu olurlar. Yoksa. Ve Amanrat, Akmuhammed Gelsapary bu pikir bilen siz aralaşaňyzmy? Umuman elbette yankı devlet senzurası bilen adamın şu özün senzurlamağı var. Ona afta senzura diýsen amolya, özüni çäklendirmek, özüni senzurlamak diýsen amolya. Onun ikisinin arasında hökman bağlanışyk var. Özün berk bağlanışyk var. Men pikirimçe şu özüni senzurlamak ilki devlet senzurasından gelip çykýar. Sebäbi adamlar bilýär. Sen bir zat aýtdyň, bir ýitirek bir zat aýtdyň, ilki bilen seni gazet jurnallar geçirecek gel, radio telewiziýa geçirecek gel, neşri adam sen kitabyňdan şonu ýaşa taýyna aýyrjak, ýoksa da tutuşyryň yeterini ayıracak, kitabını ayıracak planından. O Sovet dövründen gelen bir korkuy adamların içinde ornaşan korkuy. Adamlar intek yazmanka yazacak adamdan korkuya. Şol ayrılık gitmeli bizde. Kıynansagam beyle bolmadı. Neme Allıda Niyazov 90-njy ýylda eýem tereden Türkmen milli senzurasını döretdi. Hatta Türkmen senzurası, şu Niyazov'un döreden senzurası, Sovet senzurasından zavun bir ayrılans zada öwrüldi. Hiç ýyly ellerinde dokument yok, sanaw yok, nemeseler edip oturmaly. Şoň üçin häzirki Türkmenistan şu içki senzura men devlet senzurasının döreden gorkusy diýip düşünýän. Yoksa mümkün bolsa merak Muhammed'in sözleri ikide sözler koşulma aýdaýyn mümkün bolsa. Başsyny. Muhammed'in diýerlerinin hemmesi doğru var. Öňe bizde şol yazılar birleşik diýilen bir kolhoz vardy. Şol yazı diýilip yazılar birleşigine aglabyga kabul edilen adamın bolmanyny 50%, belki 60-70% yazı däldi. Bular bir çenesinde purfuza arayan adamlardy. Ondan çok korkum şol adamlaryň özüniň görüzlüğüne bolan anamyň ýoklugy üçin içki garşylygam, içki gazaganlygam sondan örak gaýdy. Büyük bizde hakiki yazıları katazı. Hudaýberdi Haly belki siz goşularsyňyz söhbete. Bir tarapdan ne devlet senzurasy ýarar, ikinji tarapdan yazılan özleri şu taýyk eklenç gözläp gelen hakiki yazı bolmadyk ýa beýleki dörejelik wekilleri şu ýerde diňe öz bähwitlerini arap, senede ikili edýärler, hem diňe öz bähwitlerini araýarlar diýen pikir bar. Indi bir ýerde esas sebäp näme? Bir bilen elbetde baglanyşyp kalýar, ýöne esas sebäp näme? Esas sebäp şol
yazıcının yokluğunu mukadip pikir edýänne yazıcı yok. Ýöne şol öz-özüňi senzurlamak, öz-özüňi çäklendirmek gaty aňyrdan gelýär. Gaty aňyrdan men ilkinji misalym Nizamul Mülkün siýasatnama eseri, şol eser men bir wagt redaktorlemeli boldum. Şol Nizamul Mülkün hem ýüregine gorky otýar. Iň soňunda da şol gorky şonu öldürýär. Dini bölünşik baradaky onuň aýdyp bilmedik sözü, din meselesinde şonuň gorkun ýagdaýy şonu hem soňundan öldürýär. Ýöne dünýä derejesine seretsek, senzura boyun bolmayan adam kän. Ine iň goloýdaky adam meselem Sartre, Fransuz ýazyjysy, filosofy. Oňa Nobel baýragyny berenlerine Nobel baýragyndan hem ýüze urdy şol. Men bir akademiýanyň ýa-da bir institutun garamagyndaky ýa-da şoň ündüýän pikirlerini hyzmat edýän ýazyjy däl diýip özüniň Nobel baýragyndan ýüze urup bildi. Eger bizde de şolar ýaly adamlar bolsady, belki uly janrda, belki kiçi janrda öz pikirini aýdyp bilerdiler. Gynansam şol ýok. Bir seretseň, ähli zat bar Türkmenistanda, näçe teatr bar, näçe jurnal bar. Beýleki bir tarapdan okar ýaly zat ýok. Ýa-da edebiýatly sunut gazetini alyp göreliňde, beýleki döwletlerde meselem Çehiýa ýaly ortarak döwletlerde medeniýete bagyşlanan ýörüýte neşir ýok. Ýöne Türkmenistanda bar şol, hatda soň medeniýet jurnaly da bar. Ýöne okumany zat ýok. Näme üçin ýok? Gep ine şonu mukadýan. Ine şu ýagdaýdan, şu gorkudan ýa şu senzuradan näme edip çykmaly? Şu ýerde näme hil mümkinçilik görýäňiz? Aman brat, bu çekere ýazylýan, ýazylyp goýulan eserleriň çykarylmagyna näme hil mümkinçilik görýäňiz? Ýene kurulumda bir hakyky ýazda bolsa, onu ýetelok men ýurdun başynda ýaşap berenlerim. Goşýanma, Hudaý berdi harlyny, Muhammedi leýletlerim goşulsa, hakyky ýazdy men onu ýetirip beremok. Bulara kadaran, bulan eserlerini çykarmagam atlaryny tutmagam Döwlet senzuradan çekinmeli. Ol gravlikli we urustursan adysyga ýokmy dolaryny tutmak bolsaň edara. Oň başyndan indi bir ýokary çeperçilik genesi diýip bir raz otyr. Näçe ýyllar 2007-2008-de döredildi. Muňa ýok kampaniýa bas ideolog bolan maýmurlar we sen ýaşamaýan ýol wasyny ezýär. Şoň oňyny bolmasa, şoň urusy bolmasa maýmurlar we ýol wasyny edýän genesiniň dokumental kinodan puraty düşürip bolany. Aman bir sorum var sana. Hawa. Özbegistan bunun bir neçe ýyl öň senzurany ýatyrdy. Häzir Özbegistanda senzura ýok. Özbegistan senzurasyz işleýär. Ýöne düzgün öňkü. Türkmenistan meselem şuň senzurany ýatyrsa, resmi edarany ýatyrsa, ýagda ýitgermi? Ýagda ýitgemez. O sebäpden aýdyp oturmam meselem şol ýokary çeperçilik geňeşliýänim barda. Ine şol ýanak bir göze görünmeýän döwlet edarasy hökmünde ikrar edilmedik bir giden senzur otyr. Bir ikinciden ol yaranjanlar tutdy, dünýäni yaranjanlar tutdy. Şol bir hakyky ýazgylara söz gadaganlyk aýrylmady. Senzurany ýatyrýar, ondan odan söz metnot alatlygyny gyrýardy. Her kim diýjeklerini diýip bilsin, raýatçyklaryny aýdyp bilsin, konstitusiýanyň arasynda, halkyň arasynda bir rat aýdanmady. Eser çykandan sonra onu näme garşylygy bolsa bildirildi. Aýryp senzurany bertirýän belki ýatyrlarym şol komiteti, döwlet komitetiniň senzura boýunça. Ýagda ýitgemez, çyn rehine, çyn ýazda nowat berilmese bir çenetinler bilen ýagda ýitgep bolmaz da. Amanrat bu gepler Azatlyk radio formatly dinleýijiler, Tegele stol söhbetdeşligimizi gysga saatlara kesme bilen dowam etdirýäris. Kaderli dinleyijiler, biz Azatlyk radiosynyň Tegele stol programmasyna goşulmagy, gatnaşmagy çagyrýar. Bu gepleşikde resmi türkmen medeniýetini agdalmaýan, emma türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönnün täsir ýetirýän meseleler barada açyk hemme taraply gurulum etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlygyny giňeltmäge finansyk edilýär. Biz aýdylýan pikirler barada öz pikirlerini aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli urun edip bilersiňiz. Pikirlerinizi bize Türkmenistan'daki Türkiye'de kavarçılarımızın üstü bilen telefon, internet, sosyal ulgumlar azatkavar.com arkaly getirip bilersiniz. Bizim internet adresimiz azatkavar.com, Facebook adresimiz Azatlyk Radiosu aýry ýazylýar. Twitter adresimiz azatkavar, kontakt adresimiz azatkavar bile ýazylýar.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň içki senzura baradaky söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. Oňa Türkmenistanyň publisist ýazgy Aman Muratbugaýew, Pragadan ýazgy Hudaýberdi haly, Şwesiýadan ýazgy Ak Muhammed Welhapar gatnaşýar. Tegele stol söhbetdeşligini men ýoguşan Nurwan alyp barýarym. Indi şu senzuranyň, içki senzuranyň türkmen edebiýatyna, sunugatyna, medeniýetine, jurnalizmine täsiri barada näme pikir edýäňiz? Bu dogrudan asudalyga, jewislige peýdarmy ýa-da ýurtda halkyň milletiň pikirlenişine bir ziyan berýärmi? Şu ýagdaý barada siziň netijeleriniz nähili, näsinlap ýörsiňiz? Ak Muhammed Welhapar. Elete senzura diňe ol edebiýatyň problemasy ýa. Senzura bar bolsa ýurtda, şolum döwlet tarapyndan girdilen bolsa, ol bütün halkyň, ýurduň problemasyny öwrülýär. Sebäbi edebiýat diýmek, jurnalistika diýmek ol halkyň sesi. Şol halkyň sesiniň semedilmegi, ol diňe ýazgylaryň sesiniň semedilmegi däl ahyrin. Diýmek, şo senzura şonu semedip bilen bolsa, oň üstüne de ol adamlarda bir göze görünmeýän ikinji bir aýlganyş kompleksi, ýani öz-özüni senzurlamak ýaly häsiýeti östüren bolsa, oňun netijesi hökmünde de diňe yaranjanlar çykyp bilýän bolsa, şolaryň eserleri çap edilýän bolsa, onda ol milletiň işiniň gaýtlygy, ol ýurduň hiç bir babatda erkin ösüp bilmejegini aňlady. Men şaýda bizim prezidentimiz aty gowurýa, at çapma gowurýa, şoň özüni düşünmek üçin bir deňeşdirmäni getiresim gelýär. Eger de şol at çapan wagtyna heme aty gamçylasa, hemem atyň jylawundan bar güýji bilen çekse şol at çaparmy? Urban Ulyberdi Muhammedow şoň çapmajagyny bilýändir, özüni agdyryp goýberjegini şeýtse. Hanny edebiýat meselesinde de, telewiziýa, radio, ähli metwot meselesinde de Urban Ulyberdi Muhammedow ýa-da edil şol iş edýär. Heme jylawundan çekýär metwotyň bar güýji bilen, hemem onu bar güýji bilen gamçylaýar. Ol at çapmaz, ol at şeýdip duror da onun insanyny şu üstünnäkini agdyryp goýberer. Ol tapawdy ýok. Urban Ulyberdi Muhammedow bolsun, ýa-da bolsun, sebäbi ýurduň içinde problemalar göze görünmeýän toplanýar. Eger de metwotyň üstü açyk bolsa, ol her kim öz pikirini ýazyp bilýän bolsa, konstitusiýaň hem jinaýat kodeksiniň şäginden çykman. Onu hökümetem, prezidentem, umuman häkimet ähli derejelerde halkyň içindäki, ýurduň içindäki problemalary bilýär hem ol problemalar wagtynda çözülýär. Emma sen senzuran kömegi bilen adamlary gorkudyp, olaň ýüregine howsala salyp, sen şu zatlary gadagan etseň, adamlara öz ýüregini açmagy gadagan etseň, ol problemalar toplanyp insanyny güýç bilen gurýar. Edil gysylan prujinýaly. Şonda da dargaýa onuň rejimini biz Sowet Soýuzyna gördük ähli. Ak Muhammed Welhapar, Ak Muhammed ýene prezidente getirdi meseleni. Eýsem prezidente baglymy? Hudaýberdi haly. Şu mesele prezident dogrudan çözüp bilermi şu senzura meselesini? Belli bir derejede çözüp biler, ýöne prezidentin hakykatdan hem ýagdaýa göz ýetirmegi gerek. Adam öz tebigaty boýunça gaty bilesi geljek. Eger de sen onu bir kitapdan mahrum etseň, ol beýleki bir kitaby okumana höwes bildirýär. Oň öwüzüne başga kitaplar bar ýa, dini kitaplar bar ýa, reaksiýon kitaplar bar ýa, başga medeniýetiň kitaplar bar ýa. Ýa-da sen kino sunugatyny gadagan etseň, onu türkmen halky başgalarynın kinolaryny görýär. Başgalaryň sunugatyny, başganyň medeniýetini görýär. Ol başgalary alyp başlaýar. Telewiziýa babatda da şeýle. Sen öz milletini, öz neslini, öz önümiň bilen üpçün etmäne çalışmaly. Edil şol gallanyň bolçulugyny döretdik diýip ýurdun prezidentiniň öwüni şeýaly, halkyň ruhy imitini de şonuň özü öndürer ýal etmeli. Ol ony diňe bir Täşmemet Jurdöküň romany bilen ýa Gözel Şagulyewanyň goşulary bilen dälle, belki de başga zatlar bilen üpçün etmeli. Bir Hudaýberdi haly. Gepin gerdisinde şu ýerde türkmen telewiziýasynyň öňkü işgäri Ýeňiş Hudaýberdiýew bilen şu mesele bilen bagly geçirilen söhbetdeşlikden hem bir bölegi dinläp geçelim. Ýeňiş bilşimi däli Türkmenistan prezidenti ýakynda ýaşy til kanalanyň başlygyny wezipesinden aýrdy. Mundan öň hem umuman türkmen telewiziýasyndaky gepleşikleri öz nägileligini bildirip gelýär. Sen öz tejribeň nukdaý nazaryndan aýtsaň, şu gepleşikleriň mazmuny tarapyndan aýtsaň, muňa näme sebäp bolup bilerdi? Esas sebäpleriň biri meniň pikirimçe kadrlaryň taýýarlygy, kadrlaryň iş alınşy, şol gepleşigi taýýarlayan, telewiziýa iş alýan redaktorlaryň ýa-da bolmasa rejissýorlaryň, gepleşigi alyp barjylaryň taýýarlyk taýdan pes bolmagy, gepleşiklerin hiliniň pes bolmagyna getirýär. Ýeňişini şaýda hem kişinen bir aýakdan sürüp bolmaz da, belki nemis habarçylaryň arasynda, jurnalistleriň arasynda taýýarlyk derejesi ýokary bolan giň dünýä garaýşly kadrlar hem bardyr. Belki de bärde senzuranyň bir orny bardyr. Belki senzura ruhsat beren okdur şu jurnalistleriň has dürüdüjilikli çemeleşmegine. Bu ýerde aslında senzuradan hem has bir awto senzura, ýagny öz-özüni senzuralamagy şu esas için täsir edýär diýip men pikir edýärin. Mysal üçin gepleşik alyp barjy öz soraglaryny gürüňdeşine interwýu almaly kişinin öz soraglaryny taýýarlan wagtynda şol öz-özüni senzuralaýar. Öz-özüni şunu aýtsamam, şunu aýtmaýyn. Şu aslında men ýokurdan ona görkezme berilendir diýip men pikir edem ok. Sebäbi mysal üçin meňa görkezme berilen hiç ili ýardym etjek. Şunu edin, şunu etmeň, şeýle soran, şeýle sorama. Ýol awto senzura öz hemme kişi şeýle diýär, men hem şeýle edeýin. Beýleki gepleşikleriň soraglaryna ýa-da bolmasa mazmunyna seredip özü şeýle baha berýär. Bir
Türkmen telewizionynyň öňkü işgäri Ýeňiş Hudaýberdiýew. Amanrat bu size gelýär. Indi siziň pikiriňizçe dogrudan täsir nähili bolar? Bir tarapdan Ak Muhammed Welsaparyň aýdyşy bedegiň saklanmagyna getirer, üstündäkini ýykmagyna getirer diýen gurulmalar köp aýdylýar, emma Türkmenistanyň ýagdaý dogam edip gidip otyr. Netijeleriniň görkezýär sebäp şeýle ýagdaýda Türkmen jemgyýeti has asuda parahat saklanýan ýaly. Siz näme netije çykarýan, nähil gapdal täsirler bolup biler başga? Hawa yurtda uruş ýok, peýus ýok, biz bitdi tesol ruhy taýdan süpremegiň, ruhyň geday hara düşmegine tarap baýdy adamlar bilen öňe barýar. Amanrat, o näme üçin beýdiýän siz? Gowy şadyan aýdymlar aýdylýar, gowy sahnalar gurulýar, her bayramçylykda halk şadyan ýaşaýar. Siz näme üçin beýle ruhy çökünlik görýäňiz? Ruhy welentlik bar diýip 20 ýyl bärne Türkmenistanyna aýdylyp gelýär resmi metodda. Halkyň ruhy welent görnýär ahyryn. Halkyň ruhy welent görnýär, ýoksa başga halkyň ruhyny welent diýip görkezýärler bir ikisana konsert ýene gaýrdy. İslamyk ýurdun istifadet çöküňde bir Türkmenistan ýaly baý döwletiň istifadet çöküni bir aňly düşünjeli maliýetler istifadet düşünýän adamlar gelse, 3 ýylda düýedip bolar ol istifadet. Halkyň ruhy süpredi. Halka sünnet aýdylanok, sünefer berilenok, kino berilenok. Bagşlaşa ruhy süpret diýen sözüňizde nähil delillendirip biljek, näme esaslanıp aýdyp bilýäňiz şuňa ýazady, şeýle kesitlemen, agyr kesitleme agyryn bir. Agyr kesitleme ýöne hakykat aýtmanda bir 15 ýylda ýene ruhnamany aýdynetdik, näre katdyk. O ruhnamamyz we bilen türkmenler diýip tarihde bolany bolmagan näme Oğuzhan baýda edildiňe düýnüň Oğuzhanyň ýyldyzy täze ordenem döretdik. Ine şol tarih bilen ýöwünjekler buňyň üstünden dökkeşekli tarihde bolan hakykaty ýaşnysy aýtsak berler ýa-da täsirlenmek üçin adna bolýar. Ine ýetdi döwründe gulýara gözel ýurdun gulýara täsirlenmek üçin sözlerini döretmek aýdym şol. Bu näme ýok, bu gulýara. Ýene gulýara, harasyň ýurdun gulýara. Ýene soraýdym gaýtaramady. Be Amanrat bu gaýhyň pikirini şo Türkmenistanyň bir ýazy bilen söhbetde şoluk şu gepleşigi taýýarlap ýörkak bolsa, Milli Howpsuzlyk Komitetine çağırılıp özüne şu ýagdaýyň düşündirilendigini aýtdy da, sebäbi oňa düşündiripdirler, eger asudalyk bolmasa, soň bilen ösşem bolmaz, edebiýatym bolmaz, Türkmen jemgyýetine bolsa häzirki ýagdaýda asudalyk gerek. Şu asudalyk üçin başga pikir döredip biljek eserler saklanmaly häzir diýip düşündiripdir, hem şoňa düşünmeklerini talap edipdir. Ak Muhammed Welsaparyň şu dogrudan ýurdun esasy saklanmak, esasy asuda bolmak möhüm dämi, eser möhümmi ýa? Siz näme netije çykarýaňyz? Şol ýazyny şu çal jaýa çagyryp bini çal jaý diýerdik biz Sowet döwründe şol KGB diýerdik. Şol edaraň şol edebiýata jurnalistika goşulmagynyň özü şu ýurdun geleceğiniň öňüne alınýanlygyny görkezýär. Olaň näme haky var edebiýata jurnalistika goşulmaga? Ýurdun konstitusiýasy barmy? Bar. Jinaýat kodeksi barmy? Bar. Adamlar ýazyjylar şonu gödüňde tutup ýazmaly. Diňe şondan çykmalylar. Mysal üçin aýdaly, şu konstitusiýanyň ruhsat bermeýän zatlary şoň şäherinden çykyp şolar ýaly milletçilige ýa diýre taýpa parasylyga çagyrylýan bir taýpany beýlekden beýge edip görkezjek bolýan, batyr edip görkezjek bolýan eserler çyksa ýa şoňar eserleriň içinde şolar ýaly zatlar bolsa da, ulam awtaryň özü ünleýän bolsa, jedel hökmünde däl, gahrymanyň arasynda jedel hökmünde däl, awtaryň özü ünleýän bolsa. Ana şol eseri hem konstitusiýa hem jinaýat kodeksiniň garşyna gidýär. Ulam diňe çykandan soň durdurylyp bilinýär. Umuman şu ýanky deslapky senzura asla ýatyrylmaly. Ana şonu Türkmenistanyň hakyky asudalyk bolar. Häzirki asudalyk ol Mazaristanyň asudalygy. Ol halkyň ruhy süpredi diýip Amanrat dogry aýdýar. Henne şonu mysal soradyň ýokşan. Men taňa ýekece mysal getireýin. Türkmenistanyň daşynda häzir 10, 20, 30 müňläp türkmen ýaşlary okuýar. Şolaryň adynyň 3den 1-iniň ýydyna dolanasy gelenok. Näme üçin? Şu ýaşlar duýýar. Şu Türkmenistana barsalar, daşary ýurtdaky ýaly dogly bahaly bir ýaşaýyş ýok, ruhy durmuş ýok. Şoň üçin hem ýydyna gidetler gelenok. Ak Muhammed ruhy durmuşyň pestigini bilýärler. Ak Muhammed bir ýaşlaryň ruhy derejesiniň, intellektual derejesiniň ötenligini aňlatmaýan gaýtym. Okap şu döwürde okap ne daşary ýurda çykyp, has erkin ötenligini aňlatýar. O çüprenligini aňlatýar. Derecesi ýaşlaryň derecesi daşary ýurtda ösýär. Olar internetde erkin peýdalanmany öwrenýärler, bütün dünýäni görýärler, gowy eserler okuýarlar, gowy filmler görýärler. Onuň ýygyna dolanasy gelenok. Indi taýagyň ýurdun içinde tapmajaklaryny bilýärler. Taýagyň iki ucu var diýärler. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň şeýle ýagdaýlaryny döremek bir topar ýaşlaryň daşary ýurtlaryň medeniýetine, bilimine, has şoň aralashmagyna getirdi diýärler. Hudaýberdi halini internetde bir topar türkmen ýaşlary eserlerini çap edýär. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyny da ýazyp goýup oturan adamlar bar, hatda ýok bolanyny aýaryny goýup gidýän adamlar bar diýärler. Şu zatlaryny şu Türkmenistanyň içki senzuradan çykylmagyna getirip bilmedimi? Siz bir umytly ýagdaý göreňiz şu ýerde. Elbetde görýän, sebäbi bizde öň şeýle ýagdaý boldy. 90-njy ýyllarda Sowet Soýuzy bar wagtyna bizde meselem Georgi Markov diýen beýik ýazgıcı bardy. Geroýdy, gahrymany
Yuri Bondarov wady. Yuri Bondarov'un Kızgın Guardian romanı gaty meşhur bolly film edildi. Şoň ideýanyndan SSR'in peselmegi, senzuranyň ýatmagy bilen perestroyka döwrüne Nabokov ýaly ýazyjylar orsiýete gaýdyp bardylar. Şol ýazyjylaryň eserleri orsiýete gaýdyp bardy. Şol edebiýat baranmadyna Markov'am ýok boldy, Bondarov'am ýok boldy. Şoň üçinem häzirki şol sannyga ýazylýan ýa-da çekere ýazylýan eserler ýüze çyksa, orta goýulsa, onda bir näçe gowşak eserler, ýa-ni Täş Mehmet Jurdokow ýalylaryň eserleri öz-özünden ýok bolar, pese düşer diýip pikir edýän. Bir Hudaýberdi halyn pikiri. Başlanan howanym. Mümkinçilikden ben ýurdum çynna turan adamda. Amanrat bu gazetede başga sonra görmekçi bolýar. Käbir maglumatlary göredim edebiýatda edim. Okujuluk medeniyet kemerlerini Türkmenistanyň kitap bolanyda okujak ýok, ýa-da kino bolanyda düşünjek ýok diýen ýaly pikirler aýdylýar. Yeňil zatlara kogolaşylýar diýilen pikirler aýdylýar. Indi eger şuň ýaly Sowet döwründe bolşýar, gadagan edilen eserler çykarylsa da detse okujak boljakmy, şoň bazar boljakmy Türkmenistanda? Şo mümkinçilik barmy? Siz ýurdun içinde oturýarsyňyz. Olurlene şo mümkinçilik gaty ýagorly. Sebäbi adamlar 20 milyon köprek wagt bäri hakykatdan ýyla saklama. Hakyky eserlerden kinolam, furosam, kısamylygyny tutýan bular halka berilmedi. Gadaganlykda dünni şol sunratlar ýazylýan bilen pikirden ok. Garaşynlyk gadanan ýylmy doglan tagan hasydan ak ýygy diýen. Garberse de ýene de bir ýagdaý bar. Yurtda Türkmenistanlar bir asyryň dowamında 5 gezek elitli salsyndy. Ýaşy nesil, mesela ýaşy 50-den aňyrdaklar häzirki Latin elitlisini ýa Latin elitlisini meňzeş elitlisini bilen oklar. Onları bilmekleri urulgan ýok. Şol urulgan ýok. Ýene de edebiýatlere jurnalistika giýilen gadaganlyk bilen bagly. Şol nesil ýurdun bolmanyny bir ýaşaýjysynyň 40-45% bile Krivtsede okap bilýän. Olar Latin'de çıkan gülüyazatları mokap bilen oklar. Mesela Maksumul'un tayyip sonunu sıkıyız malar okuyasın nesinden. Bu kadarlık umuman milletin üstünden kayan yerde alkarlı milletinden yine uruyacak. Ruhu koydukluğa bardık. Bundan ağır mümkün değil. Bunu bir eğer milletin aladası edecek olsa milletin ruhu koydukluğa çıkmak aladasını etmeli. Erkinlik verilmeli. Çın sözmayıp bilen adamlara. Bu aman rahatlığı. İnni Ak Muhammed Gözdepar'ını Hudaýberdi haly siz daşary ýurtda oturýarsyňyz. Şoň bilen birlikde Türkmen ýaşlarynyň internetdäki işçiliklerini hemsin etmek mümkinçiligiňiz bar. Dogrudan hem Türkmenistany belli bir derejede internetin gelmegi bilen şu Türkmen ýaşlary internete girip internetde hatda öz eserlerini paýlaşýarlar ýa öňki eserler goýýarlar. Indi şu ýagdaýlary has bir giňeltmek mümkinçiligini görýärmi? Şu ýagdaýlary ösmek mümkinçiligini görýärmi geljekde? Hudaýberdi aýplaşmasaň men aýdaýyn pikirimi şu meselede. Aýt. Elbetde durmuşyň ösüşini dol saklap bolmaz, hem hiç kim saklap bilmez. Olaň göňüne saklaýjak ýaly bolup görünýär Türkmenistanyň hökümetiniň. Ösüş gidýär, ýöne şol ösüş hem hökümetiň ýardamy bilen ýa-şoň gözegçiligi bilen näle oň garşyny ösýär. Türkmeniň edebiýatym, jurnalistikasam, beýleki zatlaram. Olar eýem usuljokdan özüni akym ýoluny gözläp tapýar internetiň üstü bilen. Diýmek şu ösüş şeýle gider. Häzir men pikirimçe Türkmenistanda 2 sany medeniýet bar. Birahyrim şol hökümetiň öz resmi medeniýeti döredýän edebiýaty, öňde barjylary şol yaranjaň ýazyjylar, şahirler, jurnalistler, ikincisi hem öz erkine hyýragy ösýän türkmen edebiýaty hem medeniýeti. Ol internetden ýol tapýar özüne, gara daşary ýurtlara gelýär şeýle eserler. Şeýtdirben bir medeniýetiň içinde 2 medeniýet döreýär. Türkmenistanyň içinde 2 san häzir anyk akymma. Men pikirimçe şu akymda öz ýerini dogry tapsaň erwet bolmaz her bir ýazjada. Aslynda gowy ýazgy şahirler, jurnalistler şu yaranjaňlyk ýarşyna girmeliler. Yaranjaňlyk ýarşyny gowy ýazgy, gowy jurnalist, gowy şahir yeňip bilmez. Onda diňe erwet adamlar ýerinden gelme ýallakçylar yeňer. Şoň üçin geň almalylar häzir Türkmenistanda iň yaramaz gowşok ýazgylaryň ýa jurnalistlerin öňe çykýanyna geň almalylar. Bolmanda erwet ýarşda, erwetlerin ýarşyny gowy adam yeňip bilmez ahyry. Şoň üçin gowy ýazgylar öz zihnine, edebiýata, öz halkyna hormat goýan adamlar şu diýişini gysyp diňe dogry ýoldan gitmeli. Bari o bir näçe ýylyň içinde ýokman urup çykar Türkmeniň hakyky edebiýaty. Bu Ak Muhammed Gözdepar'ın umydy Hudaýberdi haly size geçmeden öň kardeşim Sehra söz bermekçi bolýaryn. Sebäbi Adat habaryny okutganda şu mesele boýunça forum açdyk. Şoňa gelen teslenmelerin käbiri bilen Sehra siz tanış etseňiz. Sag bolýarsyň. Biziň Adat habaryny okutgan web sahypamyzyň Telextola başlanan ýörite bölümine gelip goşan tesvirleriň arasynda gelli atly okuyjymyz bir dada açyk bilen metbuatda gyzyklanyp okarýaly zat ýok diýip öz pikirini beýan edipdir. Gelliniň bu tesvirini Berdadi bilen jogap alyran okuyjymyz bolsa, şunu bileniňe şükür diýmek. Gözel enäniň ajaýyp eserlerini okaňyň okumak isläňiz. Bu
ösüş. Biz ösýäs, bede wady bilen öňe barýas diýip, oturanlardan 10 ýyl öňde barýan sen berekella diýip öz garaşyny beýan edipdir. Asr ady bilen tesir alyran okujymyz bolsa, biziň döwletimiz hem ösür diýip öz garaşyny beýan edipdir. Kesir ady bilen tesir alyran beýlek bir okujymyz bolsa, ösmez tesir biziňki. Sebäbi biz ösök däl, tesek halk. Ýazyjylarymyz tesek ilki bilen olar kölegesinden gorkýar. Ya men ýalňyşýanmy diýip sorag alypdyr. Ýazyjy ahal ady bilen tesir alyran bir okujymyz bolsa, eger özüňe, diliňe buýurmasaň, başyňa bela alarsyň. Bu tejribeden belli. İkinciden özüňi senzura etmäniňde hem biziň halkymyzda ýazyjyny eklejek okujy ýok. Bizde bazar şertlerine ýazyjy hakykaty ýazyp ýaşap bilmez. Kitaby çykmaz, çyksa da geçmez. Ol diňe döwlete ýaranyp gara gün görüp biler, diýip öz garaşyny beýan edipdir. Hasan ady bilen tesir alyran bir okujymyz bolsa, jurnalistler haýsy ýurtda öz wezipesine wepal bolup işleýärler. Matardamy. Bağışlam elin ol jurnalistler hem öz behwitlerini işleýärler. Hakykaty aýtmak däli, ýa sensasiýa turup özüniň we öz işleýän mediasynyň awraýyna awra goşmak üçin köp ýerde ýalan sözläp çykyş edýärler. Ýa hökümete degişli bolmasalarym, kime degişli bolsa, şolaryň pikirini gollaýarlar, ýöredýärler. Onsoň ol diktaturany ýa başga biriniň pikirini ýöretse, jurnalist bolanok. Gen görmelim däl türkmen jurnalistleriniň işini diýip öz garaşyny beýan edipdir. Atamekan ady bilen tesir alyran okujymyz bolsa, türkmen intellektuallary içki senzuradan diňe revolýusiýadan odal azat bolupdyr. Mawtumly beýlekler olarym diňe dini dogmalardan ýokary çykyp, filosofik akymlardan habarly bolan ýagdaýynda. Sowet döwründe Berdi Kerbaba, Ata Gowşut, Kerim Gurwan-Nepes, Gurwan-Nazar Eriz. Bularyň bary dehinli adamlar, emma içki hem daşky senzuranyň pidasy bolan adamlar. Şu sebäpden olaryň ýadan zatlary özlerinden öň ýa biraz soň ölýär. Bizde soňky 20 ýylda bolan tragediýa düşünmek üçin halkyň zehinli adamlary dymdyrlandy, olar köşk wäşisine öwrülendi, halkyň geljeginiň agladylýandygyny düşünmeli diýip öz garaşyny beýan edipdir. Tekrar sağ ol. Hudaýberdi hali siziň pikirinizçe Ak Muhammed Gölsaparyň umydy ýerlikmi, şeýle mümkinçilik görýärmi? Hakyky edebiyat, hakyky jurnalizm urup çykyp bilermi ýakyn bol? Ne kaçan boljagyny bilenmok, ýöne öňe soňy şoňa gelmeli bolar. Sebäbi häzir türkmen sähra türkmenlerine ýa-da Günwatar Türkmenistanyna edebiýaty bolan höwes gaty ýokar diýerler. Şol gurundaş bolýan ýyleşlemimiň aýtmagyna görä aýratyny magtumulyny okumak, poeziýa bolan gyzyklanma ören ýokar diýerler. Eger biziň sebitimiz alsak, biz hakykatdan geçen 20 ýylyň dowamyna ruhy taýdan pese düşdük. Ol ähli respublikalarda da şeýle boldy. Ýöne häzirki döwürde Kırgızstanyna çeper edebiýaty bolan höwes artyp başlady diýen gurrunlar bar. Kırgız jurnalistleri çeper edebiýaty bolan galkynyşyň ýokary galýanlygyny aýdýarlar. Şolar ýaly durmuşyň zeruriýetine düşünseler, ol öz-özünden janlanar, ýöne gaty kynlyk bilen janlanar. Hudaýberdi hali Türkmenistanyň dörejilik intelligensiýasy we içki senzura hormatly dinleýijiler, şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimiz dinlediňiz. Oňa Türkmenistanyň publisisiýasy Zaman Muratbugaýew, Şwesiýadan ýazgy Ak Muhammed Gölsapar, Pragadan ýazgy Hudaýberdi hali gatnaşdy söhbetdeşligi. Pragada studiýadan men ýoguşan Anna Urban alyp bardym. Eger bu mesele bilen bagly siziň öz pikirleriňiz bolsa, Azat habaryny okutkomda, Azatlyk radiosynyň web saýtynda öz pikirleriňizi ýazyp galdyryp, jedelleşip bilersiňiz. Ýene efir duşuklaryna çenli hoş, saglykda galyň.